Belarusyň henidem Türkmenistanyň $200 milyon töweregi algysyna garaşýanlygy habar berilýär. Türkmenistanyň Belarusy bolan $200 milyon töweregi bergisiniň gaýtaryp berilmegi boýunça mesele henidem çözülmedi. Muňa Stockholmyň arbitražyna garalýar diýip Kompromat Belarus Telegram kanaly habar berýär. Kanal 2017-nji ýylda Belarusyň Belgar Himprom kompaniýasynyň Türkmenistanyna bina eden garlykdaky dagmagdan baýlaşdyrjy kärhananyň gurulşyna degişli tölegleri türkmen tarapynyň dolu geçirmänligini aýdýar. Mundan başga da kanalyň maglumatyna görä Türkmenistanyň Türkmen Himiýa döwlet konserni Belarus kompaniýasynyň gurulşyk enjamlaryny saklaýar. Bu ýagdaý sebäpli häzirki wagtda Belgar Himprom agyr maliýe kynçylyklaryny başdan geçirýär diýip Kompromat Belarusyň habaryna aýdylýar. Maglumatda Türkmenistanyň agyr ykdysady kynçylyklary şol sanly ýurtda günnelik ýymy tönümleriniň ýetmezçiliginiň başdan geçirilýänligini üntü çekilýär. Beýleki tarapdan kanalyň maglumatyna Belarusyň Respublika Geňeşiniň başlygy şol bir wagtyň özüne dagmagdan baýlaşdyrjy desganyň gurulşyna gödäwçilik eden Mikhail Myasnikowiçiň sözlerine salgylanylyp Belgar Himpromyň garlyk kombinatynyň gurulşy üçin bitiren işleriniň özüne kärhananyň hasabyna $700 milyon möçberini serişdäniň geçirilenligi aýdylýar. Ýöne ekspertler Belarus kompaniýasynyň gurulşy üçin zerur bolan käbir materiallary öz bahasyndan 3 esse gymmada satyn alanlygyny anykladylar diýilip habarda aýdylýar. Ýa-da garlykdaky dagmagdan baýlaşdyrjy toplumy Belarusyň Belgar Himprom açyk paýdarlar jemgyýeti kurdy. Türkmen Himiýa döwlet konserni we Belgar Himprom açyk paýdarlar jemgyýeti bu kombinaty gurmak baradaky şertnama 2009-njy ýylda gol çekipdi. Onuň gurulşyna 2010-njy ýylda girişildi. Kärhananyň ulanylmagy berilmeli möhleti bir näçe gedek ýyla süýşürildi. Munyň bilen baglanykda taraplar ýeri gelende birek aýyplady. 2018-nji ýylyň 5-nji noýabryna geçiren hökümet maslahatyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow garlyk dagmagdan baýlaşdyrjy toplumyň işinden nägile boldy. Prezident ýurdun fenagat pudugyny gödäwçilik edýän şol wagtky vice-premier Kerim Durdumuratow bu toplumyň işi bilen baglanyşykly meseleleri oňyň çözmek üçin halkara arbitraja degişli resmi namalary taýýarlamagy we ýollamagy tapşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Magtumul adynaky ýaşlar guramasynyň 6-njy gurultaýynda çykyş edip ýurtda ýaşlaryň islen ýokary kujaýyny saýlap almagy, işlemegi we ýaşamak üçin ähli şertleriň döredilendigini aýtdy. Şol bir wagtda Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan türkmenistanly ýaşlaryň ençemesi prezidentiň bu aýdanlary bilen iş ýüzündäki hakykatlaryň bir-birine çapraz gelýändigini aýdýar. 11-nji sentýabrda Berdimuhammedow ýaşlar bilen duşmak üçin paýtagtyň Mekan köşküne bardy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi prezidentiň bu ýere barmagynyň gurultaýyň wekilleri üçin garaşylmadyk ýakymly waka öwrilendigini habar berýär. Ýaşlaryň hak hukuklary ygtybarly goralýar. Ýaş maşallar üçin durmuş ýeňillikleri giňeldilýär. Ýaşlarymyza okuw jaýyny, okuwyň dilini, uruny we görnüşini saýlap almaga dolu hukuk berilýär diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi Berdimuhammedowyň sözlerini çitirledi. Şol bir wagtda Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan türkmenistanyly ýaşlaryň oňlarçysy prezidentiň edýän çykyşlaryny nazara alanynda ýaşlaryň ýaşamak üçin dünýäde iň amatly ýurt Türkmenistan ýaly bolup görünýändigini, ýöne munyň hakykatdan juda daşdadygyny aýdýar. Eger de senin eden kalkan ya da yakın garnaşlaryň ýokary wezipede işleýän bolsa, onu Türkmenistany ýaşamak üçin goýýar. Sebäbi okuw ýerjek bolsa, ýerleşek bolsa ýa-da jaý melek ýer satyn aljak bolsa, olaryň kömegi bilen bularyň ählisine ansatlyk bilen ýetip bilýär. Ýöne adaty bir masgarany agdaty bolsa, sen näil gyzyl ýaly ýanyp dursaň da bularyň ählisine ýetmek üçin para bermeli bolýarsyň. Parasyz bolsa bütün ýollar böwetli. Diýip Türkiýede doktorluk işini goramak üçin okuyan Türkmenistanyly student Mehri Gurrun berdi. Üstesine dol şu ýylyň aprel aýynda Türkmenistanda diplomlary kabul edilýän daşary ýurt ýokary kujaýlarynyň sanawynyň eglan edilmegine ünsü çekip, munyň ýaşlaryň öz islen ýokary kujaýynda okumak hukugyny gösgöni çäklendirýändigini hem aýtdy. Bu çäklendirme ýaşlara okujaýyny, okuwyň dilini, uruny we görnüşini saýlap almaga dolu hukuk berilýänligi barada prezidentiň aýdýan sözlerine çapraz gelýär. Diýip Türkmenistanyly student Mehri bellidi. Türkmenistanda bolup geçen wakalara ýakyndan syn edýän yerli we halkara synçylarynyň ençemesi ýurtda korrupsiýanyň çağalar bagyndan başlaýandygyny we döwletiň ähli pudugynda giňden ýaýrandygyny aýdýar.
Ýewropa Birleşigi Türkmenistany zor bilen itirim edilmeler tejribesini ýok etmäge çağırdy. Ýewropa Birleşiginiň bu pozisiýasy 2019-njy ýylyň 5-nji sentýabrynda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Hemýeşilik Geňeşiniň Wienada geçirilen maslahatynda beýan edildi. Biz türkmen türmelerinde zor bilen itirim edilmelere tezewar bolan adamlaryň ykbalyny ozalky ýaly çynlyky ala edýäris. Olary diýeri görkezin ýaly ynamdar maglumatlar adamlaryň türkmen türmelerinde doly üzgünlükde saklanmagyna degişli 120den gowrak ýagdaýy dokumentleşdirýär. Soňky 6 ýylyň dowamynda adamdan 27 adam tutsaklikda ýogoldy diýip Ýewropa Birleşiginiň zor bilen itirim edilmeleriň pidalarynyň halkara güni bilen baglylykda ýaýradan beýanatynda aýdylýar. Adam hukuklaryny goraýjy awryly halkara guramalarynyň gatnaşmagyndaky olary diýeri görkezin atly halkara kampaniýasynyň düzen sanawy siýasy sebäplerden tutsak edilen tanýmaly pozisiýa agdalaryny we korrupsiýada aýplanan öňkü ýokary wezipeli resmiýetleri hem öz için alýar. Ýewropa Birleşigi öz beýanatynda Türkmenistana eden aýgytly çağırışlaryny gaýtalap, onuň bu betbahtçylygy destine we netijeli ikrar etmelidigini, anyklaşdyrylmadyk ýagdaýlar boýunça çäre görmelidigini we zor bilen ýitirim edilmeler problemasyny ýok etmelidigini aýdýar. Biz tutsaklyk möhleti ýem dolun ýa-da 2019-2020-nji ýyllarda gutarmaly ýetirim bolan adamlaryň ýagdaýyna üns bilen sin edýäris. Käbir aýry başga wakalar barada maglumat berilen hem bolsa türkmen türmelerinde direksiz gitenleriň köpüsiniň ykbaly nämälim galýar diýilip beýanatda aýdylýar. Adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň belleşi ýaly zor bilen ýetirim edilmeler we gynamalar Türkmenistanyň türme sistemasyndaky iň agyr meseleleriň arasynda galýar. Türkmenistanda zor bilen ýetirim edilmeleriň pidalary daşky dünýäden doly üzgünlükde saklanýar. Olar garyndaşlary, aklawçylar we halkara guramalarynyň wekilleri bilen gatnaşdyrylmaýar. Şol bir wagtda tutsaklaryň daşky dünýä bilen gatnaşykda bolmagy, hatalyşmagy, görüşmegi Türkmenistanyň kanunlarynda kepil geçilýär. Ýewropa Birleşiginiň häzirki beýanatynda zor bilen ýetirim edilmeleriň köplenç jemgyýetde terrory ýaýratmak strategiýasy hökmünde ulanylýanlygy bellenýär. Bu tejribe arkaly çuňlaşdyrylan gorky, howatyr pidalaryň diňe ýakyn garyndaşlary bilen çäklenmeýär, eýtimdaş töweregine hem tutuş jemgyýete täsir ýetirýär diýilip Ýewropa Birleşiginiň 5-nji sentýabrda eden beýanatynda aýdylýar. Birleşik zor bilen ýitirim edilmeleriň aýgytly öňüni almak, derňemek we jinaýatlara jogapkär adamlaryň jogapkärçiligi çekilmegi urunda görüşmek niýetini tasdikleýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Ilkinji prezident Sapar Murat Niýazowyň sözlerine görä Türkmenistan ikinji Kuweýti, ýagny her kimiň öz mersedesini münýän ýurduny öwrülmeli. Ýurdun garaşsyzlygynyň 28 ýyllygy ýetip gelýär. Emma Türkmenistan ikinji Kuweýti öwrülmekden barha daşlaşýar. Ondan käbirler prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň hökümetiniň nädip saklanyp galanlygyny soragasyn alýar. Türkmenistanyň şuňky durmuş ýaşaýyş esas haritlaryň, şekeriň, nahar ýagynyň, ýumurtganyň we beýlek şuňa meňzeş önümleriň günnelik gytçylygy bilen häsiýetlenýär. Türkmen şäherleriniň we şäherçeleriniň köpüsini günnelik norma 2 çörekden ibarat. Bu haritlaryň köpüsi esasan hususy dükanlarda tapylýar. Ýöne döwlet dükanlarynyň bahalarynyň gymmat satylýar. Hatda ýurtda nagd pul hem gat. Bu bankomatlarda pul goýlanlygy eşdilen wadyny ol ýerde oýun nowatlaryň döremeginden hem belli bolýar. Şol wagtda hökümet işsizleriň sanyny çap etmeýär. Emma işsizleriň meçhuri 60% ýa-da ondan hem känir diýip çak edilýär. Soňky döwürde häkimiýetler raýatlaryň ýurtdan gitmekleriniň öňüni almagy başladylar. Ýyllar boýy dowam eden hökümet repressiýasy, soňky ýyllarda bolsa ykdysady ýagdaýyň has ýaramallaşmagy Türkmenistanyň raýatlarynyň 3den birinden gowragynyň ýurtdan gitmegine getirenler öýdülýär. Ýurdun ykdysadyýety garaşsyzlyk zamanasyndaky iň agyr günlerini başdan geçirýär. Elbetde Türkmenistan daşary ýurtlardan sermaýe gözleýär. Emma diňe 2019-njy ýylyň özünde çap edilen iki hasabatda Türkmenistanyny maýa ýatyrmagyň howpludy barada açyk duýduruş edildi. Emma muňa garamazdan Türkmen hökümeti 2017-nji ýylda o diýen bilinmeýän halkara sport çäresini geçirmek üçin milliardlarça dollar harçlady. Ýylly hatda 50.000 daşary ýurtly hem gelmeýän ýurtda ýüzlerçe miň ýolagçyny kabul edip biljek täze aeroport kurdy. Şeýle de ak mermere örtülen deskalaryň, halaryň kenaryndaky awada kurortuny Aşgabatda urlayan kaşaň mehmanhanalaryň, kongres sallarynyň gurulşyklary dowam etdirilýär.